Gyrma, gyrma. Halypa, gyrma, kellä depme. Kellä, eý. Bagyş, bagyş. Säher turup şükür et sen Hudaýa. Aman-esen ýatyp turanyň üçin, dogup gelýän güni ýüzüňe sylgyn şu jahanda ýaşap ýöreniň üçin. Ir säherler nur ýagarmyş asmandan, ýuw ýüzüňi, Ýakup daýy, ýüzüň nury solmasyn, ata-baba şu mukaddes toprakdan ykbal bizi hergiz aýra salmasyn diýýär şahyr. Şonuň üçin janyňyz sag bolsun. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Janyňyz sag bolsun. Allajan rysgal bereketiňiz kän bolsun. Hemme zadam gidip otyr. Ýuwaş bilen. Ene Lebap iline aglama Mahymjan gitsem gelermen. Aý rugsat beräý Mahym gyzyň enesi, janyň enesi. Aglama Mahym jany gitsem gelermen. Sag bol aga. Ýakup diýer söýdüm eý iki perini. Tatarda Zöhräni eý Gypjakda seni. Öň ir säher bilen gelýän bolsak, zawtryga düşünen bolsak, indi çaý restorana obed geldim. Obed geldim welin gyzlar diýdi, Maksatmyrat täzeligimiz bar diýdi. Öňem bar ýöne bu zat siz mydama oba çaýa gelýän krokodil ýaly gün çaýa, ýigit çaýyna ýa arabski noçnoý ýa-da tureski çaýa ýapyşma diýdi. Şu gezek şeýle bir üýtgeşik mahitamyz bar. Buzy Demirgazygyň buzly okeanyndan gelen ine dostlar seredäýiňdä bu mahita nähili owadan bolşuna. Görkezäýdä, görkezäýdä Arsim şeýle süýji, buzly ine atdyň. Indi içindäkini garyşdyrdyň. A sen çaýa gelip gördüňmi diýýärler-ä. Çaýa gelýäň-ä, diňe mahita däl, gapdal bilen hökman tureski çaý gelýär, o şeýle gelýär. Içip gör şuny. Ynanaý, lezzet çaý restoranda. Ýöredik dostlar. Sag boluň gyzlar.